Watanymyzyň çäklerindäki arheologik we taryhy medeni ýadygärliklerin egtilmez hazynadygyna häli şindi şaýat bolýar. Biz olary gorap saklamak we geljekki nesilleri ýetirmek baradaky aladalary hiç wagt unutmaýas. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Mawtumlar tamamyzda ýyllardan ýol ýasap aýat ataşdym diýen fetirler bar. Indi şu ýerde ýyldız kim, ay kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de şeýle hadis var. Meniň sahabalarym ýyllar ýalyr. Haýsynyň ýyzyna düşseňiz maňa gowşarsyňyz. Indi şu ýerde görünşi ýaly mawtumlar tamamyz ýyldız diýip sahabalar aýdýar, ay diýen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň hut özüne aýdýar. Bizim topraklarımızda da 2 sany ýyllarda ýatyr. Belki başka ýene de bardyr. Ýöne häzir diňe ikisi bilinýär. Olaryň biri Hakim Gifari Hazretleri, belki Burayda Eslem Hazretleri. Biz bugün esasan Burayda el Eslem Hazretleri hakkında gurrun ederiz. Gelin onu hemmetini baştan başlayalım. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına sevur dostu Hazreti Ebu Bekir alıp Mekke'den Medine hicrete başladı. Olur günümel Medine taraf yolu düşmän, ters tarafa Seur dağına taraf yola düşdüler. Olur dağın tepesindäki gowaga baryp düşlediler. Mekke'deki peýleman adamlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başyna ýürdüğü bayrak koydular. Bu bayrak çalyp oýnap oturanymam agdan sujardy. Her kim yerli yerden gözläp başlady. Gowagyň agdyna bir düş gelip kere verdi. Hem de bir gumry gelivem howurt gogurunny. Müşrikler bu gowagy gelenlerine kerep bilen howurtga göz düşüp bir yerde adam ýokdur diýip ýygyna gitdiler. Aslında seherçe egilip sereden bolsalar gowagyň içinde 2 tane mübarek adamyň bardygyny görerdiler. Aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'dan dilep göz yumup açar salymda da Medine baryp bilerdi. Ýöne ol beýtmedi. Sebäbi ol ummatyna görelli bolmaly. Kynçylyklar näde dolanyrmaly, kynçylyklardan näde baş alyp çykmaly. Allah Taala nähili töwekül etmeli hakda da öwretmeli. Figur gowagyna 3 gün garaşyp ýyçylaryň höwesi ýatşandan soň olar täzeden ýola düşdüler. Olur ençeme kıyıcıkları baştan geçirenlerden sonra ahiri Gamim diyen yere geldiler. O yere gelenler hep şollu olun bir neçe atlı olara taraf yürüyün taraf geldi. Atlılar seytin tövürek vardı. Buluram şol yüzdüğü bayrağın aşkınladılar. Şoň üçinem Bijele gaýlarda nätan şadam gördükleri sorağa çekýärdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olardan siz kimlerden olarsyňyz diýip sorady. Burayda Eslem diýip jogap berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e garap halas bolduk diýdi. Sebäbi Eslem diýmek Arapçada halas boluş, utulma, salamlyk diýen manylar berýärdi. Alemlerin serweri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eslem'in haýsy şahsyndan diýip sorady. Burayda Sehim oğullarından diýip jogap berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene Hazreti Ebu Bekir'e garap nesibämiz öz aýamyza geldi diýdi. Sebäbi Sehim diýmek Arapça nesibe pay diýmekdi. Soň ýene adyň näme diýip sorady. Ol burayda diýip jogap berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
göwnümiz injally, serinledi diýdi. Sebäbi buroýdy diýmek Arapçada serinlik diýmekdi. Buroýdy öze sora berýän bu mübarek nätanış adamyň gürleýişine yüzündäki nura syny oturdy. Özüne olam sora berdi. Siz kimlerden bolýaňyz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün gözlenýänligini, ölü ýa-da diri getirene yüz düýe bayrak goýulyny bilýärdi. Ýöne şonu da pert jogap berdi. Abdülmuttalibiň ogly Abdullah'ın ogly Muhammed. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mährli gözi oňa "Sen emiş ol 5 şaýyň külküne düşen adammy? Senin aýyn akylly adama meňzeýän" diýen ýalydy. Bu reýdanyň içindäki barja düşmanlyk Nowruz garyaly pagyş-pary eredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Islama çağırdı. Olam duran yerine kabul etti. Yanındaky dostlarym oňa tabyn bolup Islamy kabul etdiler. Buroýdy Hazretleri ýanynyň 80 atlasy bilen peýgamberi öldürmäge gelenim bolsa, ol peýgamberi iman edip özi täzeden direlýär. Ol Allahyň Resulüne ýüzenip, "Ey Allahyň Resulü, seniň baýdaksy Medine şäherine girmeň dogry bolmasa gerek" diýip sellesini çözüpdir de maýdasynyň ucuna baglap baýdak ýasapdyr. Şol baýdak bilen olar Medine şäherine bilelikde giripdirler. Soň buroýda Ibn Husayb Hazretleri kowmynyň ýanyna dolandy. Ol Bedir we Uhud söwüşlerine gatnaşyp bilmedi. Ýöne ondan galan hemme söwüşlere gatnaşdy. Mekke şäher alnana olam şol goşunyna bardy. Hatta musulmanlary Mekke barýan iň gizliň, iň çolu ýoldan ekidip bolup biläjek gan döküşüklüğün öňüne alypdy. Onuň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna aýratyn ornu bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa aýratyn hormat goýýardy. Azrak wagt Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem kätipliginem alyp bardy. Söwüşlerde şeýle gaýdusy söwüşýärdi. Söwüşleriň birinde goşun düşlenen ýerden uran wagty Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýa-da galan açak goşlary buroýdy Hazretleriniň arkasyna ýükläp oňa iner diýip degişipdi. Maktumul İsan öz şagyrlarynyň birine owul deslap baryp Haybar dağaryna diýip Haybar söwüşini aýratyn bellap geçýär. Haybar söwüşi hakykatan hem kyn söwüş bolupdyr. Ýagny Hazret Ali'niň galanyň derwezesini alyp götüren söwüşine buroýda Eslem Hazretlerim ulu gahrmançylyk görkezipdir. Şol söwüşde buroýda Hazretleriniň eýnine gyzyl eşik bar eken. Ana şol gyzyl eşik bilen hem ol meşhurluk kazanýarda oturuberýär. Ýöne buroýda Hazretleri bu meşhurlukdan ömrüne utanyp gelipdir. Bu pespälligi hemem Halis Allah arasda niýeti zeper ýetirýär diýip düşünýär eken. Men öz nefsim üçin meni öňsünler diýip söwüşmändim diýip ol otursa puşman edýän eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden gaýdandan soň ol Medine'de aram tap bilmedi. Ol ilki Basra tarap ýola düşdi. Soň bolsa bir ýerde aram tapman atysyny o söwüşden bu söwüşe atyny çapaya çapdy. Hakim el-Gifari buroýda el-Eslemi Hazretleri Maverin Nahra, Horosana, Islamy ilkinji getiren sahabalaryň hataryndadyr. Olar Mervde, Abivertde hem beýlek şäherlerde alym bilimi ösürmäge de uly tagalla edipdirler. Şol tawallalaryň netijesinde şu sebetlerde Buhari, Hoca Yusuf Hemedani, Hoca Ahmet Yasawy, Abdulhalik Gijdawani, Farausa, Me'nawa, Al-Harazmi, Al-Biruni ýaly döwrüniň tanymal alymdy ulamalary ýetişipdir.
Burayda el Eslemi Hedretleri Hedreti Osman Halif Döwri Horasana gelýär, Merwde mekan tutýar. 681-nji ýylda Bakyda göç edýär, ne şu ýerde de zaýlanýar. Burayda Hedretleri Peýgamber salamdan 150-den gowrak hadis rowayat edipdir. Goý Allah Taala Türkmen halkynyň imanly bolmagy üçin, ilmli bolmagy üçin zähmet çeken sahabalardan, alimlardan, öwliýalardan we şehitlerden ebedi razy bolsun.